Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşynda 62-lenji ýaşda bir mübärek aýatlar inipdir. Bir gijede kerwenleň gürrüňi ýok, ýa bir başga bir musulman sahabalaň arasyndaky Pygamberimiz bilen bolan o gürrüňleri ýok, 62-lenji mübärek ömrüniň ahyrlarynda bir aýa inipdir Allaň derman mukaddes kelamynda. Sure-i Mübärekeýi Nur on sekizilenji parada 58-lenji, 59-lanjy mübärek derman aýalar, aýatlar. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ýa eýýuhellezine amanu liýestezinkumul-lezine meleket eýmanukum wellezine lem ýeblugul hulume minkum selase marrat min qabli salatil fejri we hine tadaune thiyabekum minez-zahirati we min ba'di salatil işa Selasu awratin lekum leýse aleýkum we la aleýhim junahun ba'dehun Tawafuna aleýkum ba'dukum ala ba'd, kezalike ýubeýinullahu lekumul aýat, wallahu alimun hakim. We iza balagal atfalu minkumul huluma felyeste'zinu kema ste'zenellezine min qablihim. Kezalike ýubeýinullahu lekum aýatih, wallahu alimun hakim. Sadakallahul azim. Allah aýat indiripdir. Pygamberimiziň mübärek altmyş ikilenji ýaşynda. Mahsusan musulmanlara hytap edipdir. Hemmämize Allah emr edipdir. Allah hemmämize hytap edýär. Men şuň manasyny aýtmakam, şu aýat inende Medinede bir waka bolupdyr, şony aýdyp bereýin. Gowy düşünikli bolar o. Aýady okydyk manasyny aýtmadyk we näme aýtýar Allady galdy häzir manasy. Süýr gün ertan Pygambarymyz 62-lenji ýaşyndaka Medine-i Münewwereli bir ýaş oglany on bir, on iki ýaşynda ýaş oglany Pygambarymyz Derman Resulullah aleýhissalatu wessalam Hezreti Omara gaşyn iberipdir, Bar Omara gel diý diýipdir. Bir ýaş oglan Resulullah buýurdy, keýp edip çapyp gidipdir, gönelip, kowup gidipdir, ýortup gidipdir. Hezreti Omara baryp aýtjak, Resulullah gel diýýär diýjek. Bir-de süýr günortanmyş, aňyrdan gelşine Hezreti Omaryň öýüne gelipdir, Hezreti Omar-da ukuda ýatan wagtymyş. Gapyny kakypdyr, gapyny kakahana, Gelibereýinmi, geliber diýmäkä, gapyny kakahana, içerik girekana oturyberipdir. Hezreti Omar oýanmandyr, Ýaňky oglan daşaryk çykyp, gapyny ýuwaşjaňrak kakanda, ýene içerik giripdir. Hezreti Omar-da süýrgünertanmyş, hamana geýim, selle, köýnek çykargyrak, rahatrak ýatanmyş. Aýny aýdýanym tefsirlerdäki, tefsiri Älusidäki gürrüň haşa. Üstüne-de inşallah goýamak, az-da aýdamak. Din gürrüňi amanatdyr be. Hezreti Omar selle geýim köýnek çykargyrrak, ýeňilräk eginbaş bilen ýatydy diýip. Ine teberrik okyp bereýin ulamala-da Festeýkaz we jelese fenkeşefe minhu şeý. Hezreti Omar beter örtügillädi. Om oýanypdyr görse içerde bir ýaş oglan, ýaňky pygambarymyzyň iberen oglan oty. Hezreti Omar narahat bolupdyr, häzir oň gürrüňini soranaka. Wah, jan Hudaýa-eý diýipdir. Lewadidtu ennallaha tebarek we taala neha abaana we abnaana we hudamina anid-duhuli aleýna fi hazihi-s-sa'a illa bi-izn Allaň buýrugy bolsa, ýüregim söýjek diýipdir. Allah emr etse, şu ogullarymyz, gyzlarymyz, şu kiçejik oglanjyklar dagy-da bir süýrgün örtän gapyny kakyp öýe girmese-de, giriber diýmelilse, Giriber diýip ejaza berilmese, girmeli-dä bolsa-da diýipdir. Utanypdyr-da hezreti Omar öz bolup ýatyşyndan. Hezreti Omar çekinipdir şol rahatrak ýatyşyndan, ýaňky oglandan utanypdyr. Oňam näme diýipdir? Hä, Alladan bir emir bolsa, gowy boljak. Ýüregindäkini aýdypdyr-da. Kişi kişejik oglanjykla dagda öýe girjek bolanda gapyny kakyp dursun, Giräýinmi? Giraga diýilsin, oňam girse-da diýipdir. Ondan bäri girmesin diýipdir. Oňam ol oglandan habar alypdyr. Onda Resulullah aleýhissalam gelýär diýipdir. Ýör baraýlyň diýipdir. Am iki mübärek Resulullah aleýhissalamyň derman mähzerine, derman huzuryna gelipdirler, gönenen adamlar. Oňam barsalar, görseler Allah ýaňky aýady inderipdir. Eýni Hezreti Omaryň ýüreginiň isleýşi ýaly. Aýadyň manasyny indi eşit aga. Ýa eýýuhellezine amenu liýestezinkumul-lezine meleket eýmanukum Wellezine lem ýeblugul hulume minkum selase marrat. Eý iman getiren bendelerim diýýär Allah Tagala. Öýüňizde özüňiz bilen bile ýaşap ýören hytmatkar, özüňiz bilen bile ýaşap ýören ýetimje oglan ýa öz ogul-gyzyňyz, ýa öz kiçi aýal doganyň, öz kiçi ballyň balyga bolmadyk bolsa, Balagata ýetmedik bolsa, öz ogluň, öz gyzyň, öz aýal doganyň, öz erkek doganyň balagata ýetmedik bolsa, liýestezinkum, gapyny kaksyn, Esselamu aleýkum, giräýinmi, ejazamy diýip aýtsyn üç wagtda diýipdir. Allah şeý diýýär. Balagata ýetmedik bolsa üç wagtda ejaza alyp girsin. Öwrediň ogul-gyzyňyza diýip, Allah tamam musulmanlara emr etipdir. Kiçijik oglan-da bolsa, gyz-da bolsa terbiýetiň içine öwretmeli diýipdir. Üç wagtda. Salasa marrat, üç wagtda. Haçan? Min qabli salatil fejr we hine tadauna thiyabakum minez-zahira we min ba'di salatil işa. Biri ertir bilen daň wagty namaza turanda, her kim ertir namaza turýar-da, o musulmançylykda-da hemme kişi ertir namaza daň atdy turulýar-da, şo wagtda biri-biriniň otagyna gapyny kakman girmesin, ýagny eginbaşyny geýsin, jemi-jur bolsun, ejaza alyp girmeli. Hatda ogly enäň üstüne, dädäň üstüne, doganynyň üstüne barjak-da bolsa, hatda şol oglan kiçijik on ýaşynda-da bolsa, şo oglana aýtmaly, Häý ogul diýmeli. Biri ertir namaz okulmaka. Biri we hine tadauna siyabakum minez-zahira. Süýr günortan rahat ýatýan wagtyňyzda. Biri-de we min ba'di salatil işa ýassy namazdan soňra. Bir kiçijik oglanjyk-da ertir namazdan öňünçä. Ýa süýr günortan, ýa ýassy namazdan soň, enesine, doganyna, şu öýüň içinde ýaşaýan-da bolsa, ol otaga barjak bolsa, bir gapyny kakmaly, ýa bir Esselamu aleýk diýmeli, giräýinmi diýmeli, ene men palany diýmeli, o-da gelibe diýse, o hem girmeli. Tä bi üç wagtda adam rahat ýatýa, rahat bolýa, biri-birinden utançly bolup, biri-birinden ýüregi agyrly bolmaz ýaly. Eý, nätdiripbäň, sürlüp geläýäň-de diýdirmer ýanak, biri-birine ajy kep aýdylmaz ýaly. Heýwan ýaly omzik gaýdyberýäň-de diýilmez ýaly. Eý, diniň terbiýetini görüň, eý jemagatlar! Eý, Allaň kelamynyň içinde bar. Allah musulmanlara edip hormat goýup, adamlar biri-birine ehtiram goýmalylygyny gözle. Eý, jemagat, bir pikiriňizi işledeýliň, şu aýadyň üstünde beýik ulamalar bähs etipdirler. Şu aýadyň üstünde beýik ulamalar bähs etipdirler. Dykgat edeýliň, Nämäni bähs edipdirler? E, Allah Taala balyga bolmadyk adamlara-da zat buýurýar-ha diýip. Indi şu gürrüň balyga bolmadyk, balagata ýetmedik adamlaryň gürrüňi-dä. Kiçijik oglanjyklaryň gürrüňi şi. Kiçijik oglanjyklar, kiçijik gyz oglanlara aýdylmaly, Häýt, gapyny kak-da gir diýmeli-dä. Öz enesi, öz dädesiniň ýanyna-da barsa, şu gapyny kakmany düşünenden soňram-da, dokuz, on, on bir, sewwum ibtidaýy, çarym ibtidaýy, penjum ibtidaýy, şişum okaýan. Ondan ýokarda belli. Düşüniberjek bolsa gapyny kakda gir diýmeli. Om ulamalar şuny bähs etipdirler, E, Allah Taala balyga bolmadyklary-da emr edipdir diýip. Ohm ýene muhakkyk beýik ulamalar näme jogap berýär? Der asl bi emr uly kollardan çürim tä gyşyklere terbiýet bererler ýaly diýip aýdýar. Inşallah gürrüň açyk düşünikli bolandyr. Uly kollaň wezipesi terbiýet bermeli gişejiklere düşünenden soňram jana diýmeli ertir namazdan öňünçä, süýr günortan, ýassy namazdan soň. Balagy bolmadyk bolsa-ha. Allah Taala aýdýar, Leýsa aleýkum we la aleýhim junahun ba'dahun. Bu üç wagtdan başga wagt bar, ogul, gyz, dogan balygy bolmadyk bolsa, gapyny kakman girip çykybersin, işgäli ýok diýýär. Ton tawafun aleýkum ba'dukum ala ba'd, biri-biriňiziň otagyna girip otyrňyz, işiňiz düşýär, köýnek aljak, Ýa öýüň zadyny aljak. Öýüň içindäki ýaşap ýörenleň gürrüňi, balyga bolmadygyň gürrüňdir. Hudaý aýdýar, Ine men aýatlarymy açyklaýan adamlara terbiýet aýdyp otyryn diýýär. We iza balagal atfalu minkumul hulume. Indi şu zat oglanjyklar balyga bolsalar, meselen şu jemaat elhamdülillah hemmämiz balagata ýeten ýaly, şaýat çaga-da bar bolsun. Ertir bolsun, öýle bolsun, ikindin bolsun, guşluk bolsun, her haçan bolsun, balyga bolandan soňam, enesiniň salamyna barsa, dädesiniň, doganynyň, balyga bolandan soňram, biz çar saat haçan bolsa gapyny kakyp girsin, ejaz alyp girsin diýýär Allah Tagala. Hudaýyň bize öwreden terbiýesi şu. Şo durşuna baryp, ene salam diýip girmeli däl-de. Gapyny kakyp, Ene, salamyn aleýkum diýmeli gapyň aňyrsyndan, Giribereýinmi, gir ogul diýse, oňam girmeli. Ýa ulakan ejeke, ýa ulakan, ýa däde, ýa her gaýsy bolsun-da. Allah Taala ynsanlara, musulmanlara biriniň ene, däde, ulakan dogan, eý jemaat, pakat şo rahat ýatyka, şony bir utanmaz ýaly. Öwre zerif gürrüň haşy. Pakat şo rahat ýatyka utanmaz ýaly, nä öz-özi çekinmez ýanak, şoňa hormat goýmaly diýip Alla aýat inderip oty. Mukaddes kelam inderip oty. Mu'jize kelam iberip oty Allah Taala. Eý jemaat giňräkden pikir etýän görüň, beýle musulman musulmana hormatly bolmaly-ha. Hemkarlaryň arasynda. Dogan doganyň arasynda bir sadaja daşyndan gözleýäňde indi şu mahal musulmanlaryň içinde bolup duran zulumlar, ezýetler, haky iýmek, haka razy bolmasyzlyk, ehtiram goýmasyzlyk, rehimsizlik görüňdi. Bu bir hamany bärdäki sada gürrüň diýjekde, Allaň ýanynda ulakan gürrüň. Allaň ýanynda eziz gürrüň. Rahat ýatan wagty ertir namazdan öňünçä, süýrgün ertan, ýasydan soň kiçijik oglanjyklara terbiýet bermeli, Haýt, ogul, haý gyz diýmeli. Gapyny kak-da ejaz al-da gir diýmeli. Öýüň içinde gezip bilen-de bolsa. Ine, ulukan aýa-i kerimede Allaň mukaddes kelamynda ine ejaz alyp girmek dogry bir temrin boldy. Emme ulukan Temrin bolýan zat näme ştada? Oglanjyk, şo ulalyp barýan gyz oglan, şo ulalyp barýan erkek oglan adamlara ähmiýet bermeli. Hökmän şony düşüner. Bir şuda bir adamdyr diýip hormat goýmak hut bu hut şoň terbiýesine girýär daş. Şu temrin, şu terbiýet öýe girse, Şu temrin, şu terbiýet medarislarda bolsa, debestanlarda bolsa, çaý-suwuň başynda bolsa, adam adama hormat goýmak hut-bu-hut girer. Edebiň ýagşysy ulyny syla, ulyny käýitmek kiçä ýaraşmaz diýýär Magtymguly işan. Edebiň ýagşysy ulyny syla, Ulyny käýitmek kiçä ýaraşmazdy. Hormat, yhtyram, sylag ýörip durmalydy. Özümizden çürim, bu ogul-gyz ýa dogan-garyndaş, ýa şägirtlerden çürim, bu din gürrüňi, ulukan gürrüň bu. Şonuň üçin, eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Ulukan öwlüýalar geçipdir. Ih, perişde diýsene, ulukan pirler geçipdir. Mollalary bilen, sofulary bilen bir ýerden barýan bolsa, öwde. It bar bolsa, turuzmaň diýýärmişdik, beýleräkden aýlanýarmyşdykler-de. Allaň mahlugy diýip hormat goýýarmyşdykler-de. Allaň mahlugy diýip. Allaň mahlugy diýip. Ohm şolar-da adamlara näme etýän, adamlara näjüre hormat goýýandyr ohm şolar. Heýwanlara şeýdip durlar. Jamiäni-de hasta eden zat, ýadatýan zat Ýüreklerde dert bolýan zat näme? Hamana bir erk adam şu terbiýetleri eşitýä-da, içersine baryp şuny ijra etjek bolýa, zenanasyndan-da hiç bir terbiýeti görmeýä, ýadaýa-da pahyr. Ýa bir gyz oglan şu terbiýet bilen ulalýa-da, yhtyram menen, rehim menen. Ohm şuny öýde ijra etjek bolýa, adamsyndan hiç yhtyram rehim görmeýä, pahyr ýadaýada. Hudaý şolara kuwwat bersin. Çyn şolara doga etmeli. Şolary göreňde arkalaryna kakmaly, erk adam erk adam, zenana zenana, saňa Hudaý kuwwat bersin, gaýrat et diýmeli. Seň ahyret derejäň ulakandyr diýmeli. Mydam öýünde bada pahyryň narahatçylyk. Sen ähmiýet berenak, äsgerenak zenanasyny. Ogul gyz bilen işi ýok. Ýa ogul gyz enesi bilen, dädesi bilen işi ýok. Bu gürrüňler ýerde bu Allaň kelamynyň gürrüňleri ýerde. Ýatyka bar üstüne barma diýip otyr. Birden baryp utançlyga düşamasyn enesi, dädesi, dogany, ejekesi zat diýip Alla aýdyp otyr. Eý jemagat Alla aýdyp otyr. Eý jemagat Alla aýdyp otyr. Eý musulmanlar näme diýip Allaň terbiýesinden daş bolmaly. Eý jemagat meger agyr gürrüňlermi şula. Eý jemagat özüňi daga çykaryp dagdan özüňi oklamaň gürrüňlerimi şula. Arkaňa daş alyp ýük çekmäň gürrüňlerimi şula.